Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan Nurwan. Bu hepdeniň esas temalary we azatlygyň websaýtyna köp okulanlar ýurtda günnelik durmuş bilen bagly habarlar, hususan studentlere pul bermegiň kynlaşmagy, dilegçilere, arakkorlara berilýän jezalaryň güýçlendirilmegi, ýorlu düzgünü bolan sürücüleriň jerimesiniň ýokarlandyrylmagy bilen bagly boldy. Şeýle-de gant şeker bar, emma has ýokar bakadan atly habarymyz köp okurly. Türkmen özbek serhedi 5 ýyl bäri ogluma zar boldum diýen at bilen çap edilen habarymyz. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasynyň jurnalist Sultan Açylowa edilen hüjüm we onuň Aşgabatda taýlanmagy barada ýaýradan beýanaty bilen bagly habarymyz has köp dinleýiji çekdi. Habarlardan ma'lum bolýar, adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy Türkmenistanyň garaşsyz jurnalistlaryň ýanylmagyny reaksiýa bildirip, Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçy Sultan Açylowanyň garşysynda edilen hüjüm barada ýörüýte beýanat ýaýratdy. Bu temadan kardeşim Sehranyň taýýarlan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän guramanyň 7-nji noýabrda ýaýradan beýanatynda 67 ýaşyndaky Sultan Açylowa edilen bu hüjüm Türkmenistanda media terişdeleriniň habarçylaryna edilýän şuňa meňdeş ençeme hüjümüň iň soňkusydyr diýilýär. Yeri gelene bellesek, Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa geçen aýyň ahirinde Aşgabatyň döwlete değişli dukanlarynyň biriniň öňünde emele gelen uzyn nowaty suraty düşüren mahaly polisiýa tarapyndan bir näçe saat saklanypdy we nämälim adamlar onuň kamerasyny talapdylar. Açylowanyň agyr başdan geçirenleri ýurtdaky tankydy dymdyrmak üçin edilen ýene bir synanşyk. Jurnalistler öz işini berjay edýän mahaly polisiýanyň hüjümine ýa-da tutsuk edilmeleri sedewar edilmeden öz işini ýerine ýetirip bilmeli diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça başlygynyň ornwasary Rachel Denber aýtdy. Yeri gelene ýatlasak, geçen aýyň ahirine Sultan Açylowa paýtagtyň Laçyn atly döwlete değişli dukanynyň öňündäki uzyn nowatlary surata düşüren mahaly bir dukan satyjysy we Goloýdaky polisiýa tarapyndan kowalanýar. Şondan soň Açylowa öz saglyk barlyklarynyň netijelerini almak üçin Goloýdaky ketelhananyň howlusyna girýär we şol ýerdäki oturuşda oturýar. Soňra polisiýa işgäri we satyjy gelip, ondan nowatlary näme sebäpden surata düşürendigini soraýar. Açylowa olary özüniň Azatlyk radiosynyň habarçysydygyny we öz jurnalistika işini ýerine ýetirýändigini aýdýar. Polisiýa işgäri onuň gitmegine ruhsat bermeýär. Aradan 15 minut çemesi wagt geçen soň raýat eşigindäki başga bir polisiýa işgäri gelip, özüniň berkararlyk etrap polisiýasynyň başlygynyň ornwasarydygyny aýdýar. Gürüň edilen polisiýa işgäri Açylowany ruhsatsyz surata düşürmekde aýplap, ondan kamerasyndaky ähli suratlary pozmagy we özü bilen polisiýa merkezine gelmegi talap edýär. Açylowa muny reddedýär. Şeýlelikde polisiýa işgärleri howanyň temperaturasy 3-5 gradus aşak düşen mahaly Açylowany ketelhananyň daşyndaky oturuşda 2,5 saat çemet saklap soňra goýberýärler. Açylowa gaýdyp barýan mahaly onuň ýanyna 3 adam we bir aýal gelýär. Şol aýal Açylowany özüni ruhsatsyz surata düşürmekde aýplaýar we onuň doganydygyny aýdýan adam hem onuň kamerasyndaky suratlary pozmagy talap edýär. Açylowa nowaty duranlaryň arasynda agdalýan denanyň ýokdugyny, emma onuň suraty bar bolsa, onu öýüne baran soň pozjakdygyny aýdýar. Emma soňra bu adamlar Açylowa kemsedici sözler aýdyp, olaryň ikisi onuň iki elinden tutýar we beýlekisi Açylowanyň sumkasyny alyp, onuň kamerasyny alýar we onuň beýleki şahsy goşlaryny ýere oklaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa mundan odal hem bir näçe ýerde hüjüm edilipdi. Beýanatyň soňunda Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça başlygynyň ornwasary Rachel Denber Türkmenistanda medianyň dolu diýen ýaly hökümetiň kontrolunda saklanýandygyny aýdyp, Türkmenistanyň halkara partnerleri ýurdun içinden garaşsyz maglumatlary habar bermäge synanşan sanlyjy garaşsyz jurnaliste awanýan hop haýwatlary giýja goýmadan ýazarmalydyr diýdi. Hormatly dinleýijiler, Sehranyň dinlediňiz. Hepdeniň jemini saglyk temasy bilen dowam etdirýär.
Türkmenistan'ı bir tarapdan döwrewap saglyk tesgalarynyň gurulýanyny aýdylsa, ikinji tarapdan ilat edilýän medisina hyzmatynyň hiliniň ýyl-ýyldan pete gaçýanyny, lukmanlaryň bir toparynyň professional taýýarlygynyň ýeterlik derejede ýokary därli barada habarlar gelip bolýar. Ahally pensioner Şeker Sultan enanyň azatlygyň Aşgabatda habarçysy Sultan Açylwa beren gurrun hem şol habarlar tasdikleýär. Bu söhbeti bilelikde dinläýin. Kol urlanandan sol aparat olmaly oldum da. Bir ayağım yürümendir verdi so kol urdular olyny. Onun wagtyna bilmän kösendim. Onun gäme barıp gämde aparat etdirdim. Kan ırıň toplap ýüregim bilmedim ýanwasymdan. Soňa çiş dörep bir ayağım yürütmedi. 16 ondan soň aparat etdirdim. Soňa deňe çiş doktor bilmedi. Änewde sol menden başga 2 aýallar soňal barypdyr. Aparatda olur. 16 günläp ýatanymda gapdarymda dören çeşiň absesligini doktorlar bilmedi diýäňiz. Kolun abses bolanymda çogonna da bardym. Bir diagnostika da bardym. Hiç yer bilenok. Soňyň abses bolanmy doktorlar bilenok şonu. Şonu açyk görkezmediňizmi? Görýärler. Owaň doktorlaram gelýär. Medsetra da gelýär. Rajym gelýär. Hiç bilenok. Näme diýerler? Çiğip gazaryp durdy. Golgun elleseňem o dellenýär boldy. Onu da hiç yer bilenok şonu. Şonu hiççilik bir şol apsesiňiz şol agyryp duran wagtynda çoňur bejergi zat berip pisat kömek etmedilermi? Ýok, bilenoklar da apses bolanmy bilenoklar. Onuň ýaşlykda bir doktor bildi. Mun näme beýdi kösediňiz diýip so ýaşlykdan bilendiň onuň aparatda boldy. Lukmalaryň şolar ýalak bilim derejesiniň pesligini näme de görýäňiz? Ovamda kıvracam ne söyleyişlen o sonunda soğunuda da uğraşlar var. Soloram bilenek. Bak mene neyemeten göreceğim bilemok da. Bilmeyen ne inanyan men solom. Hasahanada yatanıda siz näme bilen üpçün etdiler? Derman näme berýär? Ya özüň ertmelimi? Özüň ertmeli. Özlerinden dat ýok. Ýöne getirip berdiýsen getirip berýärler o koluň dermanyny. Puluňmy? Ho. Ay şu taýda da özüň almaly koluň dermanyny. Gämde de ýatdym soňaly özüň almaly, änewde de özüň almaly. Doktorda dat ýok. Başka näme? Dermanyn başka ýene näme ertmeli bolýan? Spritmi näme? Spritmi ertmeli, pagtaňy ertmeli. Onun näme sözünden öýden spirtleri. Näçe gün ýatyk gördüňiz? 16. Şu 16 güni näçe tölediniz? Dermana, milyon yarım. Kol derman. Böyle pulun milyon yarım. Onun yatanyň üçin näçe tölemeli? Yok, kinsem var yatan mut. Küçük keseli olan tam kinsem var. Doktor kinsem. Onun yatan yer mut. Şu döwlet tarapyndan şu kömek berilýän däldir diýip hasaplayan hasahanalary. Ho, bat yok diýen soňlar biz şonu hasaplaýar. Yok, berilmän kadiýetler. So budjet goýurmasa olar näme jüzünden alsyn budjetden gelmeýän bolsa. Biz so gelenok diýerler bilen soňanan ýa. Hormatly dinleýijiler, aharly Şeker Sultan ene bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bir ýagdaý barada siz näme pikir edýärsiňiz? Azatlyga ýazyp öz tejribelerini paýlaşmaga çagyrýarys. Türkmenistan'ı dürlü keselçiliklerin ýaýraşy, şol sanyna sary getirme keseliniň ýaýragy, bu kesellerden ölýän adamlaryň sany barada anyk maglumatlar çap edilmeýär. Şol wagtda oba etrap ýerlerini agyz suwunyň arassaçylygy, sanitariýa ýagdaýlary bilen bagly dürlü kynçylyklaryň saklanyp galýanyny gaýdylýar. Golaýda şeýle habarlaryň biri Balkan vilayatynyň Bereket Odalky Gazanjyk şäherinden gelip bolşdy. Biz bu arada Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Amanrat, Türkmenistanyň hökümet maslahatlaryny oba etrap ýerlerindäki durmuş ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak üçin ummaty köp serişdäniň goýberýärliğini gaýdylýar. Emma Balkan vilayatynyň Odalky Gazanjyk şäherinden gelip bolşan maglumaty görä, şol serişdeleriň köp bölegi eluje edilen işler sebäpli ýele sowurulýar. Siz golaýda Gazanjykda bolan adam hökmünni bu ýagdaý barada anyk gurrun berip bilmezmisiňiz? Başdyran ýa-ni gurrun ulatmagyň üçin bir antyhada ýüzlenesim gelýär. Mundan 6 ýyl senedi wagt bolan Balkan vilayatynyň Bereket etrafynda öňkü Gazanjyk şäherine kanalizasiýa ýani suwlary ullanýan durmuş hajatlar üçin ullanýan suwlary başga ýerlere aktyrmak, turulara aktyrmak boýunça juda uly iş edildi. Bu Gazanjyk bary ýogy 17 000 adam ýaşaýdy solan etrapda. Umumyly 20 kilometr bolan ulylykdaky kanalizasiýa şeklinde oňa düşdi. Ýöne haýt beri
Son iş 2 yıl senesi devam etti. İranların her eder şuun neticeden sol teknik talapların, injiner teknik talapların dürk berza edilen böyle onunla kanalizasyon işleye, sol yıl uzunluğunun baştan ruhumu aman edilen yerlerde olsa kanalizasyon işleyen oktu. Yılının hatası olur, bir kanalizasyon ölemeleyen tuğların turbaları yarıp bereket yok kalanlık şehirinin koçalarını çaykanıp yattı. Yılaysa bir şehrin ihaz koçalarını mesela ön testler doğru çekanen patlanırlan şehir kuvattı Şafıltan Karacayva patlanırlan İngiliz'in koçasının da onun kıyarını sol kanalizasyon turbaları yarılıp şehri ekologlardan ağaması ziyadeye salyanı şofelerlerin koçu olduğunu iyi kokteyleyim etrafın administratif merkez olan şehirde dürlü yokonçkelerinde yüz tutmağına başlamanı sorup bilecekler. Aman Murat, bu ýagdaý näçe wagtlar dowam edýär? Şu ýagdaý ortaga bilenilmi 3 yıl çemek wagtary dowam edýär. Ýöne şu atlara gönlüm onu gözlemçilik etmeli. Şondur işlemene jogap berip çekýän şäher häkimliginin şäher häkimliginin düzümine berýän injinerçilik ullugy edaralaryň ýa-da bolmasa saglyk saklaýyş sanady stansiýany işletmelerin bir ýagdaýa göz ýumýarlar. Aman Murat, yerliler galanjyklar näme diýär? Olar bu ýagdaý babatda häkimiýetlere ýüz tutanoklarmy, arz şikayet edenoklarmy? Yerlilerin juda köp sarlı adamlarının aýtdygyna görä olar her gün ýa-da bir ýagdaý hakynda şäher häkimligine de beýleki değişiklik uramalara da ýüz tutýarmyşlar. Yerli genellerlerin käbire bolar bizini özünden soratdan sözülmeginin uğruna aradatma diýenlik jogap berýän bolsa käbiri şu atýan aradatlyk sile galyply wagtlarynda bileler näme beýle şer gözleýänler bir gaýtam ardet paramyra aýtdyň ýylanyp özlerinin iş kadmiyetinden kovuk koyuyorlarmışlar. Şunu yani katma karşılıklı garip temsilleri aradan ayırma için başlandırıyan emellerin devlet derecesindeki idare kuramadı. Yok bir tatbiklerine ihas var, onun tatbikleyenler yerli ilahının, şehir ilahının yaşayıcılarına aydyan gurrunları az şikayetleri. Aman Murat, bu Balkan vilayetinden gepleşimide katnaşıp beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizin sağ olun, işin bir havası olsun. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, 10 noýabrda Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň we Kabardino-Balkariýanyň sungatda at gazanan işgäri Leonid Markoviç Smelyanskiň doglan gününe 95 ýyl boldy. 1961-nji ýylda teslerin at gazanan döwlet halk ansamblanyň ýolbaşçysy bolan Leonid Smelyanski Türkmenistanyň milli koreografiýasyna uly goşan sungat wekildir. Ol onlarça meşhur eserin awtory hasaplanýar. Azatlyk radiosu Leonid Smelyanskiň dörejeligi barada onuň gaýdy Türkmenistanyň at gazanan sungat işgäri Magtumul adynaky döwlet daýragynyň eýesi we Aýgytladım filmini baş rollaryň biri aýnany öredip meşhurlyk gazanan Jan Smelyanskaya bilen söhbetdeş boldy. Türkmen milli koreografiýasynyň ösmegine siziň kakyňyzyň hyzmaty näme derejede boldy? Одно могу сказать, что Патина деятель, она... Men bir zada edip biljek. Kakymyň döredüjilik ukyby halkyň milli döredüjilik koreografiýa sungatyny aýan etmäge gönügipdi. Ol koreografiýanyň Türkmenistanyň halkynyň aň düşünjesine siňşini ýerlemakdan başlandy hem döredildi. Ýöne ol tans ansambly ýok edildi. Там ансамбля нет, просто не существует ансамбля. Ансамбль haçan dargady? Я могу сказать, это в 93-м ансамбль был, когда он... Men muny aýdyp bilerin 93-nji ýylda meniň kakym ýoglanda ansambly Ahmet Pursiyanowa berdiler. Ol döwürde Ahmet Pursiyanow opera we balet teatrynyň solistidi. Oňa ansambly ýolbaşçylyk etmegi tapşyrdylar. Şondan soň hem ansambl nähildir wagt içinde işledi. Soňky ýagdaýy aýtmak maňa kyn. Потом мне трудно сказать. Aslında siziň kakyňyz Türkmenistana haçan gelipdi? Bu ilkinji ýyllarda onuň işi başlamagy nähili etaplary başdan geçirdi. Он приехал в 61-м. Дело в том, что тогда ведь работал... Ol 1961-nji ýylda gelipdi. Ol şol döwürde SSR-iň Medeniýet ministrliginde işleýärdi.
Onu şol yerden Türkmenistana iýerdiler. Tebäwäkli işler SSR-iň Medeniýet ministrliginiň üstünden ýa-da olaryň teklibi bilen amala aşyrylýardy. Ol gelen wagtynda kollektiv örän kiçi hem dağınykdy. Ýöne meniň kakam batyrgy adamdy geçen beýik watançylyk uruşuna gatnaşypdy. Ol tutuş uruşy geçen artillerist. Hiç kimden çekinmeýärdi. Onuň tansçy hökmündäki ukybyny hem guramaçylyk işlerini barladylar. Ona gadaply daraşdylar. Ol guramaçy hökmünde her adama aýratynlykda garamagy başarýardy, ýoldaşlaryny sylaýardy, sowatlydy hem medeniýetlidi. Ilki başta ol kollektivde klassiki tanslary ornaşdyryp başlady. Balet repetisiýalaryny gurady. Soňra halk tansyna geçdi. Ol örän agyr hem köp işlemeli bolardy. Halk koreografiýasy bilen klassiki koreografiýany utgaşdyrýardy. Ol dünýä halklarynyň tanslaryny öwrenýärdi. Şondan soň kollektiv gowy jaýwa bolýan we özara düşünýän bir gowra organizma öwrüldi. Hemmelerin ösesi hem kämilleşesi gelýärdi. Ol ýaşlary koreografiki uçilişçilere ýollap başlady. Esasanda Türkmenistan öz okuwçylaryny Daşkende hem Leningrada ýollaýardy. Из Туркмении обычно посылали в Ташкент и Ленинград. Olar nähili netijelere yetdiler? Türkmenistanyň tans ansambly Soyuzda tanalýarmydy? Они популярен, большая была популярность. Hawa olar populyar boldular. Ol uly kollektivi döredip bildi. Leonid Markovich döwründe olar döwlet at kazanan ansambl diýen ada eýe boldy. Государственный заслуженный ансамбль. Leonid Markovich ansambly näçe ýyl ýolbaşçylyk etdi? Он до 75-го года он руководил. Ol 75-nji ýyl içinde ansambly ýolbaşçylyk etdi. Ol döwürde ansambl gullady. Onuň Çehoslowakiýada bolanyny hem men bilýärin. Sowet Soýuzynyň beýleki şäherlerinde şol sanda Türkmenistanyň ähli owa şäherlerinde çykyş etdiler. Ýöne 1975-nji ýylda örän ýakymsız waka ýüze çykdy. Leonid Markovichi filarmoniýa baletmeister edip geçirdiler. Munun näme üçin edilýänligine kakam düşünmedi. Tiwe ol halk tansyny aşy söýärdi. Ol esaty işiniň daşyndan Moskwa kolhozyna gidip ol ýerde çağalar ansamblini döretdi. Ol ýerde balet klasyny açdy. Onu örän owadan aynalar bilen awzallaşdyrmagy başardy. Ol kiçi çağalara tans etmegi öwretdi. Netijede çağalaryň uly koreografiki topory emele geldi. Öň türkmenlerde oglanlar gyýdyň elinden tutmandyr. Bu bir öwrülşik pursady boldy. Ol çağalara özara baglanşykly hereket etmegi öwretdi. Bu örän teatrli kollektiv boldy. Ýöne Fransiýa çykyş etmäge gitmeli bolanda ol kollektiv bilen kolhozyň başlygy gitdi. Elbetde mundan soň kakam işinden çekilmeli boldy. Şonda kakam işsiz galdy. Soňky sorawym. Leonid Markovichiň soňky iş ýeri nire boldy? Он входил в 5 лучших балетмейстеров страны. Вот представьте. Ol öz döwründe SSR-iň iň belli 5 koreograflarynyň biridi. Şonuň üçin oňa SSR Medeniýet ministrliginiň çakylyk bolup, ol Gazakstanyň aýdym tans toporyna ýolbaşçylyk etdi. Возглавить танцевальную группу ансамбля песни и танца Казахстан. Hormatly dinleýijiler, Janna Smelyanskaya bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini edeb sahypamy bilen dowam etdirýärdi. Özbegistanyň gahrymany, halk şahyry we Özbegistanyň döwlet giýiminiň sözleriniň awtory Abdulla Aripow pensiýany Daşkendiň Çygatay gonumçylygyny topraga berildi. Abdulla Aripow 5-nji noýabrda 75 ýaşynda Birleşen Ştatlaryň Texas ştatynyň Houston şäherine hastanada bejergalýan ýerine jan berdi. Azatlyk radiosynyň Özbek gullugynyň maglumatyna görä, şahyryň jaýlanyň güni onuň öýüne Özbegistanyň iş başyndaky döwlet başçyny Şawkat Mirziýaýew, hökümetiň beýle kagdalary hem gelip dergedäniň agdyna durup ýata gelenleri garşarlylar. Men ol beýle zat görmänim. Sebäbi şahyr jaýlamagy ýokary derejeli emellarlaryň tas hemmesi geldi diýip Azatlyk radiosynyň Özbek gullugy garaşsyz jurnalist Abdurrahman Taşanowa salgylanyp ýazýar. Abdulla Aripow soňky ýoluna uratmaga ýüzlerçe adam gatnaşdy. Eýsem Abdulla Aripow nähili şahyrdy. Türkmen okuwçylary onuň dörejiligi bilen tanışmy. Biz bu arada söhbetdeş bolmak üçin Pragada ýaşaýan türkmen ýazgy Hudaýberdi Harlyny studiýamyza çağırdyk. Hudaýberdi aýdym Abdulla Aripow kimdi? Abdulla Aripow has sadalap aýdanynda Türkmenler üçin, türkmen okuwçylar üçin Gurban nazar edýärdi. Sebäbi olar bir döwürde doglan adamlar şol uruşyň öň ýanyndaky çağalar Gurban nazar edýär, Anwer Dagbaýew, Halil Kuliýew,
Şolar bilen birlikde Özbekistanyň Abdulla Aripov, Abdulladan säl ulrak, ýaş ulrak Erkin Wahidow wady. Aýratynda Abdulla Aripov täze poeziýaň öküli bolup geldi. Bir erkinligiň pikiri başgaça beýan etmegiň, täzeçe beýan etmegiň usullaryny gözledi. Hem Abdulla Aripov has milli häsiýete öz döwürdeşleriniň durmuşyna girmegi başardy. Sebäbi özbek edebiýaty aşa klassik edebiýat, özbek edebiýatynyň düýbüni Alşir Nuwaý dur, Abdurrahman Meşrep dur, şolar ýaly beýik klassiklerden soň täze poeziýany orta çykarmak, onu halka söýdirip bilmek üçin elbetde gaty uly güýç gerek. Şol güýjüň başynda da Abdulla Arip durdy. Şoň üçin ol bize tanış boldy, ýakyn boldy. Mydama Abdulla Aripowyň gurrungyny edýärdiler. Abdulla Aripowyň goşgulary türkmen diline terjime edildimi? Türkmen okuwçylaryna ýetirilimi? Elbetde Abdulla Aripowyň aýry goşgulary, meselem bir ýübiley dawarlary bolýar, meselem SSR-iň döredilmeginiň plançy ýyllygy diýen ýaly ýübileýlerde aýry goşgulary terjime edilýärdi. Soňky ýyllarda biziň şahyrymyz Türkeş Sadykow Abdulla Aripowyň ençeme goşgularyny terjime etdi türkmen diline. Özüm gowy terjime etdi, sebäbi ol asl nüshasynyň özbek dilinden terjime etdi. Ýöne bir gynançly zat onu kitap edip yetişmedi. Şo döwürde meniň bar wagtymda men öz şaýat bolan döwrümde, sebäbi o döwürde Türkeşiň öz poetik kitabym ýok diýer ýalydy. Hudaý berdi. Özbek edebiýatçylary, özbek jurnalistleri meniň töhketdeş bolan adamlarym Abdulla Aripowyň şahir hökmündäki dörejiligini ýokary baha berýärler, onu gatsylaýarlar. Şoňlan birlikde de onun prezidenti ögenligi aýdylýar. Etem bir ýagdaýa nähil garaýaňyz, beýik şahir bir tarapdan, ikinji tarapdan hem şahsiýet kulturynyň öňünde baş egmek. Ol hakykatdan bir beýik şahir. Biz Abdulla Aripowyň aýdýan sözü, onun beýan edýän durmuşy gönden türkmen durmuşyna da degişli. Meselem Kiçi Uyo diýen bir goşgusy wa men bir ömürlük bir ýadymda galan setirler. Şol uyo seniň uyaň diýär-de, öçün ojugyň oduny alawladyp bilýär diýär. Şu öçün ojugym ýakyp bilýär diýär-de. Olaryň şeýle päkideligini bir ýaglyga bürünip oturan bir naçaryň şeýle beýik insanlygyny aýdýar. Ol şeýle bir tarapdan hakykatdan hem şeýle bir halky adam, halka goloy adam. İkinci bir tarapdan ol prezident Karimowy övdü. Onu tariplady, şoň taripçileriniň biri boldy. Elbetde bu gynançly ýagdaý. Ýöne şoň bilen birlikde ol bir näçe zat utdy. Egerde biz Pushkin ýatlasak, Pushkin iň soňky hatyny, duelden soň iň soňky hatyny padşa ýazypdy. Şoň üstü bilen, şo hatyň üstü bilen Pushkiniň bütün gol ýazmalary goruldy. Ine şuňky güle çenlik gelip ýetdi. Padşa oňa ruhsat berdi çap etmäge. Şeýdi Pushkin özüni halas edip bilmese de dörejiligini halas edipdi. Şu haty bilen. Edil şolar ýaly Abdulla Aripow Karimowy öwüp özüniň 4 tomluk eserler ýygyndysyny çykaryp bildi. Özbekistanyň milli gimnini ýazdy. Ol Özbekistanyny bir hili gyýa garalýan, SSR döwründe bir hili gyýa garalýan Temurlen, ýagny Emir Temir barada beýik emir diýip poema ýazyp bildi. Olar prezidente goloýlukmy ýa-da ýaranjaklykmy, şonuň arkasyndan diňe özüne däl, sunuga düşün köp zat gazandylar. Beýlekilere de gazanmaga şert döretdiler. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaýberdi haly bilen Abdulla Aripow baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Azatlyk radiosy Abdulla Aripowyň Birleşen Ştatlarda ömrüniň soňky günlerine ýazan goşgularynyň birini türkmençe geçirip öz okuwçylaryna hödürledi. Indi şol goşguýyny dinläliň. Men uzak döwürler garakçy boldum. Şu ýolla taaplarny akyl we ýürek özümden dänenim, bir özüm bildim. Teňniden garakçy bolmagyň gerek. Men ýapyk günada ýaşadym gorku, dilalyk diwaryny dyrmaşdym uzak. Teňniden bu dünýä bakýarsyň ürkü, teňniden dogullan gurunýan dudok. Yalançy dünýäde gün görmek üçin çümmedik yalanym galmady myrtar. Sen näme üçin hilegärlik edýärsiň? Yalançylyk seniň nämäňe derkar? Çim geleni boljak boldum hoşamay. Ayak gelap geldim az pişik ýaly. Egilli bir zaman dik bolan başym, men sana hiç rawa görmen bu hali. Kerek atawaň şöhrat şanyny, yalan şöhrat gözläp gorpa ýykylma. Men durmuş ýoluny bollum boýunjak.
hemem betdost boldum, sen beýle bolma. Hormatly dinleyijiler, Özbek şahyry Abdulla Aripowyň türkmençe geçirilen goşgusyny dinlediňiz. Gepler Adatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdäniň jemini geçirip oturýardyk. Onu Pragada studiýadan men Ýogşan Anna Urban alyp bardym. Ýene-ki efirde uşuklarymyz senlik hoş, saglykda galyň. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.